Paýtagymyzdaky ingliz dilini çoňlaşdyryp öwredýän ýürütüreşdirlen 135-nji orta mektebine Türkmenistanyň bilim ministrliginiň guramagyna garaşsyl baky bir tarap Türkmenistan Bedew wagtly at Muradyň mekaniýanyň 10-njy 14-njy ýanwary aralygyna Gazakystan Respublikasynyň Almaty şäherine matematika, fizika we informatika dersleri boýunça geçirilen 22-nji halkara Jawtikov olimpiadasyna ýeňiji bolan ýurdumyzyň zikini mektep okuwçylaryna we olary taýýarlan muallimlerine Magty Muradyň ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşiniň ýadygary sowgatlarynyň gowşulyş dawraty geçirildi. Awry Lisewit bäsleşigine ýurdumynyň mektep okuwçylary üstünlikle çykyş edip, 1 altyn, 4 gümüş, 11 brunç medallara munasip bolup, mukaddes ýaşyl tugmady berentde parlatmagy başardylar. Dawratnyjylar öz çykyşlaryna hormatly prezidentimiziň alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugranyň bir hökmüni, bilim özgörtmeleriniň ähmiýetini aýratyn belediler. Ýurdumyzyň umumy bilim berýän mekteplerine okuw dersleriniň dünýä öňülerine laýyklykda öwredilmegi, ýaşlaryň tebidi ýakynnyň ýüze çykarmagy we kämilleşdirmegi üçin döredilýän giň mümkinçilikler bugun özüniň oňyn mi bolan berýär.